حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Size haram edildi damaq çalınmany ölen malyny we haram edildi qanny we haram edildi doňuzyň etini we haram edildi Hudadan gaýryň ady tutulup damaq çalınan malyny we haram edildi boğulup ölen malyny we haram edildi agaç bilen ya daş bilen urulup öldürilen maly we haram edildi beýik ýerden ýykylyp ölen malyny we haram edildi başga bir malyň süzüp öldüren malyny we haram edildi janawarlaryň iýip öldüren malyny. Meger şu zatlaryň jany çykmaka ýetişip damagyny çalsaňyz onda ol halaldyr. Onu iýse bolar. We haram edildi botlaryň adyna çalynan heýwanlaryny we haram edildi azlam diýen oklaryň wasilesi bilen özüňize kısmet edilen zady biljek bolmaňyzy. Bu zatlaryň hemmesi fasıklykdyr we Hudaýyň täyin eden hatda hududundan çykmakdyr. Şunkun kafirler siziň diniňizden naumit boldular. Indiden soň sizi kafir edip bilmezler. Pes olardan gorkmaň. Indiden soň size galip geler diýip fakat menden gorkun. Şunkun sizlere diniňizi tekmil etdim we sizlere nimetimi kemale ýetirdim, hidayete tawfik berip we sizlere İslam dinini razi bolup ihtiyar etdim. Pes her kim ýanky iýmege haram edilen zatlardan iýmege naçar bolsa açlykdan, eger iýmese açlykdan öljek bolsa, şonda haram ölen malyň etini ölme diýal miqdar ise ruhsat badyr. Pes tahqiq Allah tebarek ve taala gafuru rahimdir. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Senden sorarlar haýsy zatlar şolara halal edildi diýip. Sen aýt, sizlere pak zatlaryny halal edildi. O siziň tälim beren awçy heýwanlaryň awlan awda halal edildi. Şonu awa iýveren halyňyzda Hudaýyň tälim beren tarykyna terbiyet berip, pes awçy heýwanlaryň şikar edip siziň üçin iýmen saklan zadyny iň. Bu awçy heýwanlary awa goýbereňizde Hudaýyň adyny aýdyp iýveriň. Yani bismillahny aýdyň. O Hudaýdan gorkun, tahqiq Allah tebarek ve taala çakkan hesap etýändir. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Şun kun sizler için pek zatlarını halal edildi. Ve kitabi kafirlerin damak çalan hayvanları da size halaldır. Ve sizin taamınız da onlara halaldır. Ve sizlere halaldır nikalap almak pek hatunları müminlerden ve halaldır pek hatunlar sizden ozolqı kitap verilenlerden. Vakti ki mehrlerini berseniz nikalap alıp zina etmeyin. Ya şolar bilen oğlunça zina etcek bolup dost tutmayın. Ve her kim imanının yüze vurup murtet bolsa pes tahqiq şoň ozolqy eden emeller batyl bolar. O şol adam ahirette ziyankarlaryň jumlasinden bolar.